Salam, hormatly watandaşlar. Biz bugün etjek söhbetdeşligimiz şol Gurbanguli Berdimuhammedowyň kakasynyň ölümi bilen baglanyşykly we şondan soňky ýüze çykan gürrüňler, wakalar bilen baglanyşykly boljakdy. Şonuň üçin ilkinji nowbatda aýtmaly zat şol habary, öldü diýen habary 5 ýerden tasdiklanandan soňra men efire berdim. Şu kakasynyň ölenligi barada habar. Ondan şol gün akşam sonra Watan Satan programmasy şol aýdylarlaryň hemmejigini hakykatlygyny tasdiklap berdi. Geçen 2,5 günüň içinde ondan bäri dogrusyny aýsam gije günü maňa gelýän jaňlaryň iýdi üzülenek ýazylýan soraklaryň het hasaby ýok. Halmyrada şolar ýaly görüň bar kakasynyň ölenini eşitip Gurbangulym koma düşüpdir. Bu kakasynyň koma düşenini görüp serdarym ýüregi ağır tutup olam reanimasiyada ýaty. İl görüňe diýeni habar ýaýra diýerler şolar ýaly. Bu köşküň içinde Gurbangulyn tarapdarlary bilen olan garşydaşlary uruşup söwüşip ýöler ýegerler bilen mehmen arasynda uly dawa gidipdi. Şäherde komendant sagady. Şolar ýaly görürüm. Bağışlan watandaşlar bilen pilin gulagyna uklap oturanda men ýa aýtdym şol kakasynyň ölen habaryny 2 sagatyň içinde 5 ýerden tasdikladiler. Şondan soň men efire çykdym. Emma Gurbangulyn şu mahal esaýlyp koma düşüpmi ýa oglumy o barada hiç ýerde hiç şeýle gepem ýok, gürrüňem ýok. Şu güne şu sagada çel. Bar bolsa bize de şoň için näke ýaşaýan halk ýetirerdi şol habary. Şo strukturalara degişli adamlarım bar içini işlep beren. Yeterdi bize. Ya Gurbangul näme atasynyň emesini üçünü ýedisini sowmaka halkyň öňüne çykmaly kanun barmy? Ya da oglu. Oturanlar da ýasalyp ýa patalyp men şeýle diýip pikir edýän. Ay gol şolaň diýen dogry bolsun. Şol tohumyň ählisi bir günne ölüp tük görüp ölüp ýatanyny da bagyşlan. Bize bildirýän zady ýok. Bize diýenim halka bildirýän zady ýok. Eger şola barkada döwletany ýykylyp ýaty, ölenseň hem ýykylyp ýaty, ýöne düzeltmek başga görür. Biz şol hökümete şundan şu ölümli habar çykmadyndan 2 gün öň ýany, 3 gün öň ýany ýörüýte 10 punktdan ibaret talapnamany goýduk. 20-nji maýa çelli siziň etmeli işiniz. Türkmenistanyň hökümeti. Siziň borjuňyz şu zatlary ýerine ýetirmek. Etseňiz, ederseňiz, etmeseňiz biz başgaça çäre görýäsiz. Bu aýyň 21 apreliň ýene-de 29 gün galy göreli. Şol Gurbangul ölüp ýatanyna da oglu bilen hökümet bardyr. Hökümet ýerine ýetirsin şo bilen eden talaplary. Ol halkyň adyndan edildi o talaplar. Halkyň ýoluna açmak üçin, ýurda barmak üçin, ýurtda saýlawlar geçirmek üçin. O taýda hiç şahsy talap ýok. Şol konstitusiýon borçlaryny, hukuk borçlaryny, wezife borçlaryny ýerine ýetirilmeli punktlardan ibaret talapnama ýazyl. O taýda olar aýa gidip o taýdan bize ýer gazyp ýa gazyl getirip beriň diýmde halka. Etmeli işlerini, borçlaryny ýene bir gezek ýatlatdy. Şu meseleler näme üçin ýüze çykdy? Bir wada ählisi. Bu taýda oturup düşünmek gerek watandaşlar. Düň giýişlik, şu gün goýarlar onu, düň giýişlik saparaga kemine aýdyn, men 4 bolup şol demokratiýa we oppozisiýa beýleki zatlar barada biz gurrun etdik. Ol gurrun beşlik gaty uzaga çekenseň 4 adamyň arasyny hemme zady aýdyp diýip ýetişip bolana. Şonuň üçin men siz bilen şu gün mesaby arkaýyn şertde şol gepleşik sagat akşam 8-de 9-da goýuljak şoň öň ýanyna hem informasiýa hökmüne hem şo tapar seredersiňiz hem de men şo taýdaýdan pikirleriň üstüne goşmaçy ýene-de bir zatlar aýtmakçy. Sebäp o taýda näme barada gurrun diýer, şo taýda oppozisiýa barada da gurrun diýer. Menem bilşiňiz ýaly şol türkmen oppozisiýasynyň hataryny 1993-nji ýyllar ta 2007-nji ýylyň ýanwar aýynyň 10-na çelli ta şol türkmen oppozisiýa diýilýän ýa ahly oppozisiýa diýilýän ýumurlan önüne çelli men şo taýda. Şonuň üçin diýir şaýat hökmüne, gatnaşyjy hökmüne şol bolup geçen zatlar içinden bilýän
we diýir galan adamlaryň ine barmagyň içine aksy şolun bir hokmany menem öz aýtmaly zatlarym bar halka. Ýöne şo zatlar ente halka aýdyp betişmän käkine görüp dursunuz siyasi ine situasiýa günden ýurtda galkyp gidip barýar, şonuň üçin ol ýatlamalary wagtam galmady dogrusyny aýtsak. Ýogsa şo tertipleşdirip saýlaw boldy, deputatlar kim, ministrler kim, soňra nahili işler edildi, 90-njy ýyl, 91, 92 şeýdip ta şuna çelli gitjekdik de gurrun berip ýöne. O zatlar bir gara firmaly boldy, günneki bolup duran zatlardan siz özüňizden habarly. Inne şol taýda ýany bir kullukda maňa uğradypdyrlar video rolugy. Biz inne näçe diýdi? Ýalňyşmasam 7 topar bolup şol Türkmenistanyň birleşen Türkmen oppozisiýasyny täzeden dikeldiýär ýa-da dirildiýär diýipdirler. Gelin ine şol zady öňsürelim. Aslynda oppozisiýa diýmegiň özü näme? Oppozisiýa sözi opponent sözünden gelip çykýar, näme diýmek? Ine bir pikire aýdyl başga pikir, ýa şoňa gawat gelmeýän aýdylýan pikiri opponent ýa oppozisiýa diýilýär. Opponir etmek. Ýa şoňa gelýän pikire üýtgeşik pikir aýtmak. Garşylyk däl. Garşylyk bolsa ol protivostoяние bolýar, ýa protivnik bolýar. Şoňmy? Şo opponent sözüni bizde Türkmenlerde ters düşünýärler. Biz ne opponent bolup Niýazowyň hökümetine ýa şo taýda edilýän kararlary çykyş etdik. 4-5 tane deputat bolup. Şo taýda opponir edildi. Şo goýulan kanunlaryň taslamasyny biz öz görýän zatlamyzy girizmek üçin ine şu edilse ýalňyş bar, şu bolsa dogry bar, ine biz şular ýaly görýäs diýip aýdyldy. Biz şo taýda diýemde, şol zalyň içinde ine şuňa şu kanun kabul edilse Niýaz günäkar ýa ine Sehet Nepes Muradow günäkar ýa şu kanun teklibi girden adam dardan asmaly ýa türme uğratmaly. Ýok. Biz şu pikirin ýalňyşlygyny şu kanun kabul edilse halka döwlete peýda bermejegini düşünür bilen adam ene şol opponent bolýar. Soňra bu oppozisiýa sözi nerden gelip çykdy? Bizim Türkmen durmuşymyzda ene şo düňkü söhbetdeşlikde oturduk pikirlerini türkmençe şoň göni terjimesi ýok. Sebäp bizde ozal oppozisiýa bolanakdy. Döwlet ene bir SSR'ın kompartiýanyň eline boldy, oňa garşy dost duran adam ýok, ýa üýtgeşik pikir aýdan opponentli ýok. Opponentlaryň hemmesi sebirden çykdy, ýa atyrly 37-nji 30-njy ýyllarda. Bolup oturdy. Şoň üçin oppozisiýa sözi esasan hakykatdan soň film berip seredip görsek, şol näde diktatura bar bolsa şo taýda oppozisiýa bardy. Garşylykly pikir. Näme üçin? Beýleki döwletlerde köp partiýalyk bar da, bizde de şu oturan Şweds döwletimizde de bar, Gapdaryň akyny ösen döwlet Finlandiyada da bar, Norwegiýada var, köp partiýaly bar. Ýöne şolar bir-birini biz oppozisiýa diýen hakda, bular şol pikir ýemesin çowdomlaýarlar bir ýere. Ine şu pikiriň ýalňyşlygy bar, şunu şeýtsek şeýle bolar, bunu beýtsek beýle bolar diýen ine şu opponir diýerler. Bizde bolsa oppozisiýa sözüne ine biz ine şol adama şuna garşy şun kellesini almaly, şunu aýyrmaly, ýerine biz oturmaly. Ine Türkmen oppozisiýasynyň düşünjesi şol boldy. Dogry düşünün. Hakykatdan şol boldy. 93-nji ýylda şol Moskwada düzedilip başlany şol iş, on taryhyny uzak men aýtmaly bolsa soň size hemme jikmejigini aýdyp berin, ýöne şuň kun şoň wagty da. Ýöne gysgaça aýtsam şol 93-nji ýylda döredilenne maksatname näme boldy? Şo Niýazowy aýryp ýerine biz barmaly. Şo taýda halky başga ýol bilen alyp gitmeli. Ýöne nähil ýol, hiç ýyl on jikmejigi aýdylmady. Edilen iş ýok bu meselede. Ýöne iki ýaka adam bolup şo taýda teklip etdik. Men edip gelýän elmeden teklibim parlament respublikasy gerek prezidentlik wezipe Türkmenistana gerek gelip 93-nji ýylda şol Türkmen birleşen oppozisiýasy döredilendi. Men bu pikirler açyk aýdyp gelýän radiosyna da azatlygyny 20 ýylyň dowamyny. Men öz pikirimi giýen adam däl. Ýöne oppozisiýa şol öz maksatnamasyna yetmedi. Näme üçin? Onuň sebäbi gatykän, şo Türkmen oppozisiýa diýil. Bizde şol diňe bir adamy çalyşmagy gönükdirildi. Sistemanda. Şo bir adam çalyşylsa ýerine, meselem Niýaz Faýryp ýerine Abdukulyn goýsak, hemme zat düzelýär.
Ya şu pikir bol bizim aramızda. Onu näçin giýip oturmaly? Ýöne şo bolmasa, diýmek onu Niyaz ýurda ýykjak. Ol görnüp dur ýykyljak sebäp on gapdalyny ol 200 san baý döretjek diýdi. Şol hatarına gireceklerim son Türkmen opozisiyasına çıktılar. Sebep Niyaz olar kabul etmedi. Min tarihi ken. On aydıp berecek bolsam ekrandan bir ýyllap çıkmalym da ähledilen işler ya wejeralyklary. Bolýa, muňa bütünden geçeýli aňyrlygyny. Ine opozisiýa, ine Moskwada, ine Türkmeniň birleşen opozisiýasy oňa kimler girýär? Ine aýdaly Rus apşynasy bar, ýol başçysy Anatol Petrovich Fomin bir. Onun ağzı birlik halk hareketinin ağzası var. O tayda son adından geldi gitti. Ol iki. Onun son yeme vardı. Nazar Toylu Söyünüf var. Önkü hükümeti şehir hükmünne. Son men var. Türkmenistan halk deputatı hem de internasyonal Sovyet'in şurasının başlık hükmünne. Onun son Murad Esen vardı. Yine de bir kıstan adam var. Jurnalistler var. Bol yine son birleşen Şiral Şahir var. Birleşen Türkmen opozisiyası sol. Bolly. Barmak şey koyunda 10 adama yetenek. Şol 10 adam bolup, Şöhret Kadirov bardy. Ýeňseden durup işleýärler bir. Şeydip, şol hökümete garşy hereket edilen hereketin içinde şu 10 adam var. Ýöne, ol hereket netije berdimi? Ýok, men o barada näçe gede gaýtdym. Sebäp şol birleşen Türkmen opozisiýasyny Moskwadaky şol dören opozisiýany Orsiýadyň hökümeti we döwleti Niýazowyň garşysyna gurnaýan syýasy oýunlaryny itedi bollany we şolar peýdalandy. Haçanna Tapar Murat Niýazow Türkmenistanyň neftini ýa gazyny aýdaly öme satjak boldy, Eýrana satjak boldy, Owganystana mı, başga döwletlere transport etjek boldy, ýa paxtasyny çykarjak boldy başga bir döwlete. Şo taýda Orsiýadyň hökümeti ine Türkmen opozisiýasyny şoň esas ýol başçysy Moskwada oturan ine Abdukulifa gaz berip Niýazowyň garşysyna goýup başlady. Ine çykyş etdirýär gaziýetde, telewizionyada beýle. Haçanna Niýazow gorkup Orsiýadyň ähli aydan şol emelerini, talapnamalaryna boyun bolup, gerek kağıtlara gol çekenden soň Abdukulin garasy ýşirýärler. Inne ýan adamym ýok. Ine şeydip, Türkmen opozisiýasy 90-njy ýyldan ta Abdukuli bilemek 2002-nji ýyldan soň 3-nji ýylda çykyp gaýtdy. Ýemeden Orsiýatdan Norwegiýa. Olam Haçan şol Niýazow Putin'i razy bolup, şol Türkmenistanyň gazyny 25 ýyllap aktyrmagy, bellenen noktadan aktyrmagy kontrakta gol çekenden soňra Türkmen opozisiýasy aslynda gerekmejek boldy. Ine Türkmen opozisiýasyny hedil edip Orsiýatda ullanýarlar. Onu boyun almak gerek. Bolan da faktlar var. Türkmen opozisiýasy bar bolýa ýol başçysy Norwegiýa çykdy. Iki ýerde halkara ömürlü konferensiyalar geçirildi ondan sonra. 2001-nji ýylda Boris Şyhmuratov opozisiýa çykdy hökümetden aýrylyp. Oňun sebäpleri onu aýda oturjak bolsaň ýene de 5 tomlyk kitap. Ýöne çykdy, çykandan soňra ýany bilen, oň ýyzy bilen ýanky Nurmuhammed Hanafow çykdy. Ýene de bir başga ilçi çykdy, ondan İşan Murat İşanoğlu diýip biri bardy, Germaniýada ýanky, Awstriýada, ol çykdy ilçihanadan. Amerikada biri bardy, ol çykdy. Şular ýaly diplomatlaryň demarşy boldy. Nähil beýle boldy? Näme bilen oturdy? Görüp dursaňyz, ama 2002-nji ýylyň Sanjar wakasyna ýene de şol hökümetiň gurunan oýuny bilen ýurdun içinde 108 adam tutsak edildi. Diňe biziň bilýänimiz resmiýetlerini. O bilinmän tutsak edilen sany gör ýüzlerçe, müňlerçe, onu diňe ýurda baramyzda bilmedek şuň belli de. Soňra şu atlanýan opozisiýanyň içinde ýene 3-nji şahasy ýanky Türkmenistanyň öňkü Merkezi Bankanyň başlygy Hudaýberdi Orazow orunmasary şolar hemmesini bilerim ýanky Watan atly bilen opozisiýa hereketinde öretdiler. Üç şaha bol ozal adotdy Türkmenistanyň birleşen opozisiýasy ýanky agdan guramalar içine girýär. Ikincisi Boris Şyhmuratowyň döreden ýanky hereketi. Ondan bir de üçüncü Hudaýberdi Orazow Watan atly partiýasy we hereketi.
Şundan sonra yana da bir adam şol Hudaý berdi Orazyp bilen sonra şolon hereketine birigen ýanky Türkmenistanyň partiýasy bar. Ýol başçysy mene Nurmuhammed Hanafow boldy. Ine şu partiýa üçüsi üç hereket birleşip 2003-nji ýylda birleşip SD diýilen demani abwerraturasy harp bilen şunu döretdiler. SDS-de näme bolýar? Soýuz Demokratических сил Türkmenistana. Türkmenistanyň demokratik güýçleriniň emesi birleşmesi, soýuzy näme diýip kabul etseňiz şol. Ene şondan soň Ýugoslavy bilen bolaryna garynja gatnawyny şular ýaly birege olby. Ene ahir soňy 6-njy ýyla gelip ýetdi dekabra aýyna şol Niýazowyň ölümligine. Bu öldü dekabrda şoň iyi sürede fevralda saýlaw geçirilmeli. Şoňa biz garşylyklaýyn, ýani konferensiýa geçirip biz şo tak gitmek barada ýanky Birleşen Ştatlardan, Amerikan, Ýewrosoýuzdan hemme döwletlerden haýyş etmek üçin ine şol Wienada, Awstriýada ýygnandyk. Ählisi şol üç toparyňam ýol başy organlar. Şol sany menim şo taýdy. Ine biziň bir ýanky adotdan Birleşen Türkmen Opozisiýasynyň Abdulkaliýew men we ýanky Anatol Petrovich Fomin üç bolup bardyk. Ýemeden Watan ýemesinden Hudaý berdi Orazyp bardy. Aleksandr Dadonov. Aleksandr Dadonov öz wagtynda şol parlamentiň başlygynyň orunmasary boldy. Soň ol Türkmenistanyň näme obahojalyk, suwhojalyk ministriniň bir zatlar bolup işledi. Elmeden şol hemen kaptalyny Hudaý berdi Orazypyň kaptalynyň aýrylman geden adam ol. Ine üçüncüm şol ýanky partiýa ýol başçysy Nurmuhammed Hanafow. Ine üç topar bardylar şo tada. Oturdular, birinji gün gürleşik geçirildi. Ýa-me gürrüň etdiler ol üçüsi öz arasynda men ýok, onuň jogap berilejekler. Şol ýurda barlygyny näme etmeli, kim haýdy wezipe almaly, şo bolmaly. Sebäp öň ýanyna şol duşuň öň ýanyna Wienada bolan duşuň öň ýanyna ýanky Hudaý berdi Orazyp bilen Nurmuhammed Hanafow Ukraina gidip şolaryň Union diýen emesine habar berýän serişdesine çykyş edýärler. Ine bizini barýas, ine şol hakimiyeti elimizde alýas. Ukrainada gerek bolsa başga bakadan nebitin gadynyň satar diýen ýaly söz edip buni şondan çykyp gaýdýarlar. Şola Mawdukulyň gaharyny getirdi. Näme üçin ola biýdi, öz atlaryny şu zatlary görülýärlerdi. Soňra ine şol ýanwaryň 10-uny ol ýemede Wienada duşşamyzda şu zatlaryň gurrunu edipdirler. Soňra maňa aýtdy, ýakelikde Abdulkuly näme gurrun bolan öz aralaryny. Ine aýyň 10-uny biz duşy geçirdik, 9-na bardyk, 9-da şolar bilen duş aýyň 10-uny ähli döwletler hem olaň analitik merkezlerinden gelen adamlar var. Ýewrosoýuzyň wekilleri var. Dünýä metbugatynyň wekilleri var. Dünýä hukuk goraýjy guramalaryň wekilleri var. Ine olar bizden garaşyp oty bir zata. Häzir ine birleşen ýanky Türkmenlen opozisiýasy üç topar birleşip häzir talap etjekler. Bizi ýurda dolanmagy kömek edin, ýardym edin, biz Türkmenistana baryp şu saýlawlara gatnaşjak diýen pikire garaşdylar. Ya karara garaşdylar. Emma şonu etmediler. Zal oty ýygnanyp ine konferensiýa başlady. Başlyk söz berýärdi, ine çykyp Aleksandr Dadonov öz adynyň, Hudaý berdi Orazypyň adynyň, Nurmuhammed Hanafowyň adynyň we şu iki guramanyň adynyň biz şu SDS-den hataryna çykýar. Biz bile bolamdak, bizim ýolumyz başy şunu kabul edin diýip hemmesi turup şu zaldan çykyp gitdiler. Ine bar bolan görüň şol. Menim otym zal. Ine şöyle bir damışlyk boldy. Siňe usta destiljek. An tank boldy gelen jurnalistler, ol Ýewrosoýuzyň wekilleri, beýlekler, ola başga zat üçin bize kömek etmek üçin geldi. Emma bolsa bular ine şo eden işler şo boldy. Şondan soň men aýdýan
2007 ýylyň 10-njy ýanwarynyň soň türkmen oppozisiýasy ýok, ýene bir gezek ýok. Men bir ýerde de soň oppozisiýa diýip aýdan ýerim ýokdur, ýa öz adymy matlandyran ýerim ýok. Sebäp şu oppozisiýa diýileni hakykatdan diktaturany gollamaga sütün bolup hyzmat etdi. Egerde, maňa dogry düşün. Egerde şol ýanwardy, ýa 10-njy ýanwardy 2007-nji ýylda şolar öz aralaryny ılarlaşyp biz watany gaýdýas diýileni onu biz şu güne düşmezdik watandaşlar. Bu aýnyda görülen ýaly. Ol lellim gelmedi häkimet başyna. Hiç bolmany bir adım, iki adım biz bir döwleti bir adam şekilli, adam ýüzlü döwleti gurardyk. İnsan üçin niýetlenen. Hiç bolmany şonu derdim. Ýöne, ine yüz önerdiler. Näme üçin yüz önerdiler? Şu güne çelli halkyň öňüne hasabat beren aklara. Hemmeten partiýa lideri, hemmeten hereket ýol başçylary, başlyklary, hemmeten prezident boljak. Men pikir edýän. Şo taýda iki zat bolup geler. Biri öz aralaryny şol kürsü paýlanşygy, ýani şol kim prezident bolmaly diýen mesele şolar alalaşmadylar. Ol görüňemi boldy maňa dokulaydyp berdi. İkincisi ýene bir zat bolup geler. Sebäp şol konferensiýadan soňra, şu 10-njy ýanwardan soňra, şu özüni oppozisiýa diýip atlandyrýan adamlaryň, şu özüni ýerde geçdi, men oppozisiýa degişlidim diýip özüni hasap eden adamlaryň, özlerini döşüni urup men gahrman diýip döşüni ýara eden adamlaryň, watandaşlar ynanyň birisi şol 10-njy ýanwardan soň Gurbanyňoğlu Berdimuhammedow ýamanlap ýekece de eden çykyşy ýok. Yurdun daşyndan oppozisiýasy bolsun, şol döwür radioda işlen jurnalistleri bolsun, ya şonun öňkü şolar oppozisiýa hataryna bir kun görünip diýenleri bolsun, hiç birisi. Hiç bir şol işi eden däller. Diýmek, şolar lükgesi bilen şol Gurbanyňoğlu Berdimuhammedow golladylar. Şonun gelmegini mübareklediler. Men yüzüme daýdyldy. Yazdılarım, canım aydı baytdır. Bollu senin kuturay, tüköday, bir yaş oğlun, yaş prezident. Şunu biz gollamalı, bir niyaz fiyarlar. Yani sen ne hemen da bir vasıt çık boylan, koy şu bolsun, bu kovu yaş oğlun. Azatlyk radyosunun şol yıllarda edilen ähli gepleşiginin analizini çıkarın. Sonra düşünürseniz kim näme diýen. Şogun näme, bular wagt edýärdir, şogun näme saýrýarlar. Näçe gedip, yüz gedip, müňe de gaýdyl. Şol ilkinji günden şu häkimeti basyp alan bir kanun adam. Döwletiň wagtlaýan prezidenti, ine baratam şol meclisiň başlygy Öwezgeli Ataýew. Şu güne çellem şol. Täze saýlaw oglan etmek üçin ýurda barsak, şoňa söz berir, ýaşul bize AK Parti ber, täze saýlaw biz başlaýatyp. Kim bolanda da ol adam, oň wezipesine hormat goýmaly. Biz onun başarmadık. Konstitusiýa göz görteli bozulup, ayak astyna taşlan, ol adam türmäge basyldy. Bular ene Türkmenistanyň prezidenti Gurbanyňoğlu Berdimuhammedow günne radiosyna da şon saýradylar. Beýlekisine de şoňa ýurda barmak üçin şoňa kömek edýäs biz etjek diýip sabunsyz girjek adamlaryň tapyly on gowuz ýerini. Galyryn azatlyň ähli gepleşiklerini şol 7-nji ýyldan bärligini. Ine soňky 4-5 ýyllykdy, onu öwmän besetdiler. Näme üçin? Sebäp birinciden bir toparayam azatlygyň içinde işlenak, ikincidenem olar ýa ýurda çağırlanak. Ine mesele şol. Başga hiç zatdan, hawa, teredinni. Oppozisiýa öllü oturdy 7-nji ýylyň ýanwaryny. Indi bu näme esaslandy diýerler. Ýene de diktatura söýgüt bermek üçinmi? Karol Umar da zdravstvuýt Karolle de ortlar padşah öldü, ýaşasyn täze padşah diýilen. Gurbanyňoğlu öldürüp meni serdara gollu berjeklerdi. Ol bir, ikinciden ýanky bular sözünü de bir durup bilen aklara. Bir sözünü bize mene şu ýanky parlament respublikanyň tarapdary diýe. Emma özlerine başlyk götlük saýlap berenlere aýtdy. Ine halk sözer diýe, kim prezident bolmaly? Diýmek, prezidentlik ambisiýasyndan entäk hiç kim elem çekmändirdi. Halkyň gözüne çöp atmak üçin edilýän oýlar. 2. Üçüncüdenem näme üçin? Dogry düşünüňmi? Näme üçin? Şu 10 sany punkt hökümetiň öňüne goýuldy. Şon edilmese de
Son jogapkärçiligiň bardygyna aýdyldy. Şoňa borjogny bilýärler, ýurdun içindäkilerim, daşyndakilerim. Ýöne şu zatlardan halkyň ünsüni sowmak üçin, ýöne şol talapnamaň wagty dolýança halkyň içini bulaşdyrmak üçin şu hereketler edilýär diýip düşünýär. Aýdyn. Hani 19-njy ýylda bu Gurban Gulyny haram öldürdiler. Ha? Kim jogapkärçilik çekdi şu zatlar üçin? Ha? Yurdun içinde yüzlerce müňlerce adam tutsak edildi. Bir-birini gutlap aýyna bolupdyr, ýetipdir, haram öldü, näme boldy? Gel şunun üçin 50 gram şeliýa bir-birini gutlap bererler. Näme mülk ýöne ýere tutuldy? Ol biznesmen ýöre tutuldy? Ya müftüni ýöne ýere aýyrdylar? Yen bizim bilýänjämiz gözüňden. Bilmän ýatan yüzlerce adam ýok etdi. Näme şeň sebäp? Ay näme lellim ölen bolsa näme üçin biz oğluna bermeli wezipä. Özümiz dolanırsyp öz aralaryny eden görüňlerini olaram ýazgyda dinläp otdy. Şoň üçin ol şol döwür bir aýlap çykman ýatdy içerik efire Gurban Guly. Şu zatlary dinlemek üçin. Billen dinleden ýani kararynam gördüňiz bütün halk bol. Inni ýani geçen bir näçe aýy habar çykardylar. Gurban Gulyň ogly Serdar Tihuşnik ýankydy. Avariya düşüp ölüm halini hana Germaniýa getirdiler. Öljek bolup komada ýatyr. Gün geçmäkä hana ölmeli adam ılgap ýöre o it ýatagynyň içinde. Bizatlarym halk öz arasyny gurrun edip başlady. Bizatlarym dinlemek gerek hökümede. Kimiň özüni laýallaryny kim gerek wagt şura garşy durjagyny bilmek üçin. Kim bizatlara jogap berdi şu habarlar ýaýradançy? Ene bugün habar çykarýarlar, hawa. Ene o atasynam, oğlunam zäherläpdirler, komada ýaty. Bir kelläňde işledin, şu habar ýaýratmakan. Eger şol zäherlenen bolsa, komada ýatan bolsa, şu zäherlän adamlar, onu näme üçin şol duran ýerine häkimet öz eline almadylar. Ene ullukan sonra. Onsoňam o näde 3 adamy, atasyny, ogluny, ejesini bir ýere üýşürip zäherläp bilýärler. Bular hersi bir ýerde ýaşap ýöre. Bular naharyny ýa iýmitini, içgidini awgatan adam görünmän asmanyň uçýamy. O nähili ol adam bol, eden bolsalar, onu näme üçin häkimet alanaklar? Abi ýene de Gurban Gulyň oýuny bolsa näme etjeksin? Enne görýän özüň halk maslahaty başlyk saýlady. Ene oğlu papasy ölüpdir. Ölmändir, onu gören ýok. Ýöne şuňa bütün döwletden ýol başçylary gynanç hatyny urady otyry. Eger Gurban Guly komada bolsa, öljek bolup ýatan adam yazmadyň näme ol eşeğin gulagyna Ýasin okan ýar. O näme eşitýärmi, görýärmi, jogap ýazýarmy? Eger şol komada bolsa, näme o daşynak döwlet ýol başçylary näme üçin ona ýazsynlar? Näme olur bizden samsyk mol döwletleň ýol başçylary? Bir şu soru özüňde beriň watandaşlar. Indi muňa kim jogap berer? Biziň halkymyzy näçe gezek arlyga salmaly. Näçe gezek bu halky şeýtdir padvadi edip aňyrda meheme adamlaryny çöpletdirmeli, ýygnatdyrmaly ýa basyş etdirmeli. Onun üçin şu oppozisiýa diýilýän sözi düýbünden ýalňyş. Eger şu ýemani öz boýnuňyza alýan bolsaňyz, onu şol oppozisiýan eden ähli günäsinem, jezasynam öz boýnuňyza alyp. Şol oppozisiýa diýip işlän adamlaryň şu daşary ýurtlardan alan ýüzlerçe müňläp grantlaryna da pullaryna da siz jogap berin. Ýoksa men beýdip halka alajak bolmam. Hana Guran guramaňyz bilen ýoluňyz ak bolsun, baryň hany alýan galaňyz bar bolsa. Ýöne şu 10 talap edilen 10 talap hökümetden 10 punkt ýerine ýeter. Yetmese biz ýeterer şonu. Ine aýyň 20-syna garaşyň, ondan aňyrda görersiň hemme şikayetlerini biz kanun esas eder. Bärde biz halka arlap, halka dowul ber ýaýradyp, wedi palmak niýetimiz ýok geregem derşin. Halk bolsun, döwletine de, milletine de, hakimedine de. Şunu gurnap bereli, soň gerekmejek bolsa, sag bolsun, nizimde uradaýsyn. Men şoňa taýýar. Biz wedi piçin edilýän işlerde. Şonuň üçin watandaşlar oturuň, oýlanyň, netije çykaryn.
Ene şuun aşamky şol ediljek gurruny dinleň men o taýda elbetde hemme şaýdan pikirleme aýdyp berişmeli. 4 adam gurulap oty ýeterlikler, wagt beter uzaga gitjek. Şoň üçin üstade öz sahypamda şunu gysgaça size ýetirmek makul bildim. Aşam barın görün, öz netijaňyzy çykaryn, ýazyň şo taýda näme ýazyk, kommentlaryňyz bar bolsa. Bolýa onda sag bolun, watandaşlar sag oturun, inniki eferde duşuklamaza çyn.